Aşgabatda guşlar duydansız helak bolýar we olaryň azalandy göze ilýär diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçylary habar berýärler. Irden we günniz jaýyň daşynda sarlar we kepterler köp bolýardy. Olar penjiräňden hem gelýärdiler. Ýaşaýjylar olary suw we iýmit berýärdi. Ýöne indi olar gelmeýär. Şeýle-de şäherde şeýle guşlaryň ölendigini, jesedini hem görse bolýar diýip gizlilik şertinde maglumat beren habarçy 31-nji maýda gurrun berdi. Bu habar paýtagtda çekirtgelere, keveleklere we beýleki mörmöjek garşy köçeleriň iki tarapyna himiki terişdesini pürkmek çäreleri dowam edýän mahalyna gabat geldi. 23-nji maýda Aşgabatyň häkimliginde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow hökümet we mejlis agdalarynyň şeýle-de harby we howpsuzlyk resmiýetleriniň öňüne çykyş edip kewelekleri we beýleki mörmöjeklere garşy gyssaly çäre görmegi talap etdi. Bu talabyň ýygyny 29-njy maýda Aşgabatda çekirtgelere garşy görüşmek boýunça bir aý dowam etjek çäre badalygy berildi. Bu çäreniň çäginde ketgitlenen büdjet işgärleri giýişlik saat 19:00-dan daňdan saat 5:00 çenli şäheriň köçeleriniň iki tarapyna himiki terişdeleri pürkýärler. 10-njy maýdan başlap bolsa Aşgabatyň häkimetleriniň kewelekleri ýok etmek üçin himiki terişdeleri ulanýandygyny Azatlyk radiosynyň habarçylary habar berdi. Habarçy ýörite tehnika arkaly köçelere ýaýradylýan himiki terişdeleriň diňe bir gijelerine dälde eýsem köçelerde adamlaryň köp bolan wagtynda hem amala aşyrylýandygyny aýtdy. Şol bir wagtda Azatlyk radiosynyň paýtagtda guşlaryň duydansız helak bolmagynyň we olaryň göz görteli adylmagynyň şäheriň köçelerine pürkülýän himiki terişdeler bilen göz göni ary baglanşygynyň bardygyny ýa-da ýokdugyny resmi çeşmelere tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Beýleki tarapdan guşlaryň helak bolýandygy barada Türkmenistanda ilat tarapyndan giňden ulanylýan IMO tilsiminde hem bildirişler peýda boldy. Bu bildirişlerde guşlaryň köçeleri dıňylýan sakkyçlar derarly helak bolýandygy aýdylýar. Köçede helak bolan guşuň jesediniň goloýunda başga bir guşuň dron pursodyny görkezýän suratyň aşagyna ýazylan bildirişleriň birinde şeýle diýilýär: Hormatly adamlar, köçelere sakkyç taşlamaň. Tebigatyň bedewi bolan guşçagadlar ýere taşlanan sakkyjy çörek owuntyklary dürüýdüp ýýärler. Sebäp olarda akyl ýok, olar jandar. Bizde akyl bar. Guşçagadlaryň ölmegine, olaryň çağıjyklarynyň enesiz galmagyna sebäp bolmalyň diýilip bildirişde aýdylýar. The Spruce neşriniň şu ýylyň ýanwar aýynda çap eden maglumatynda guşlaryň sakkyç derarly köplenç ölmeýändigi ma'lum edilip, şol bir wagtda da olaryň ölüp ölmänem bilýändigi aýdylýar. Kiçijek guş tokko sakkyç bölegi sebäpli demigip ölüp biler ýa-da onuň iýmit siňdirişini böwetläp biler. Ýöne şol bir wagtda da ýawany tebigaty gorap çykyş edýänler, ornitologlar ýa-da guşlary we tebigaty öwrenjiler tarapyndan guşlaryň sakkyç derarly helak bolýandygy barada eden çykyş ýok diýilip neşriň maglumatynda aýdylýar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň 31-nji maýda iýberen video ýazgylaryna görä çekirtgelere we beýleki mörmöjeklere garşy köçelere himiki terişdeleri pürkmek çäresi henüz hem dowam edýär. Videoda gök egneşiňdäki büdjet işgärleriniň arkasynda himiki terişdesi bolan gök plastiki gutulary bilen paýtagtyň ady harytlary satylýan dukanlaryna hem girip özlerine gerek bolan önümleri satyn alýandygyny görse bolýar.